Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün iki tane halkara gysgaça habar bilen size maglumat bermekçi bolýan. Olaryň birinjisi Hindistan bilen Pakistanyň arasynda başlan uruş. Indi iki gün bäri olar bir-biriniň üstüne top atýarlar, bir-biriniň samolyotlaryny urup ýykýarlar, ýerde atýarlar. Fransa esker ölüpdir diýip bir tarapdan, iki tarapdan habarlar gelip dur. Indi diýmek bu başlangıcı uruşun diýmek dowamı bolaýmaly. Indi aslyna seretsek bu Hindistan Pakistan uruşy o bir günnäl 10 ýyllyklaryň dowamyny 1960-njy ýyldan bäri dowam edip gelýär. Sebäp şol döwür ýanky serhet şekillerine bu Kaşmir nämesin oblasty diýip aýdylmy ýa Kaşmir welaýet diýilmi. Şolaň esasan bölegi Kaşmirde musulmanlar ýaşaýar. 70 göterimi musulman, 30 göterimi hindiler. Sonra şol toprak paýlanşygyny Kaşmir hindiler öz tarapyna alýarlar. Näme üçin beýle boldy, nädip boldy, muň aňyrsy taryhy gidip ýaty, ol 100 ýyllyklarydan uğralynsa. Ýöne şo taýda Hindistanyň şol döwre ýam atom ýaragy mardy, ýadro ýaragy hem millet san Pakistanyňkydan häzir kagarangydyr 3-4 köp. Şoň üçin şu sebäplere görä şol Kaşmir welaýaty Hindistanyň tarapynda galdy. Ýöne şol Kaşmiriň ilaty şu bilen radylaşman ýyllar boýu 10 ýyllyklaryň dowamyny Hindistanyň garşysyna hüjüm edip gelýär. Bundan soňky 26 ýyl alsak 1999-njy ýylda Pakistan Hindistanyň garşysyna uruş hereketlerini alyp bardy. Olara bilen garşysyna jogap berdi. Soň 16-njy ýyl şular ýaly uruş ýenem gaýtalandy 2016-njy ýylda. Ýenem muny köşeşdirdiler halkara guramalary ýa döwletler. 2019-njy ýylda ýenem şular ýaly uruş dawasy turdy. Iki tarapdan hem adam garaldy. Indi ondan bäri 6 ýyl geçdi şu ýene-de bular uruş konfliktine başladylar. Bärde esasy howply zat ýurtdaşlar ol iki döwletiň özara uruşy bilen baglanyşyklarla şu iki döwletiň hem elinde atom ýa-da ýadro ýaragy bar, atom bombasy. Eger uruşyň derejesi ýa netijesi ýa-da gradusy şo dereje baryp ýetse, onda diýmek haýsam bolsa bulan beri aýdal ýa şo gyzyl knopkany bassa, atom ýaragyny ullansa diýmek bütün dünýä döňderläýmeli, türkmençelep aýtsak. O taýda diýeri galjak adam ýok. Ýani uruşy dereje ýetermi, ýetmezmi? Oňa ýanky aýdal töwerekdäki döwletler ýol berermi? Şol sany Hytaý, şol sany ýadro ýaragy diýip gözüňi tutýan. Orsiýet bar, şol sany Amerikan Birleşen Milletleri bar, Birleşen Ştatlary bagyşlan. Ine şolaň hemmejigi iki döwlete razylyk beresi ýok, ol ýadro ýaragyny ullansa olaňa meşi gaýtjak da dünýäde onuň ýaşaýyş galjak. Ýöne hana Pakistanyň ýanky goranmak ministrimi, premier ministrimi aýtdylar, eger biz utuljagymyzy ýeňiljegimiz bildirjek, onda biz onu ýadro ýaragyny ullanar. Demek dünyada da ýaşaýyş tamam bolar diýip. Mene aýdan çykyş şol. Ine şu howplary göz tutup özüm biziň durluk şeýer goňşulymyz bolýar-da daşdadal eksempel. Türkmenistanyň düň şol Kyrgyzstanyň daşary işler ministrligi öz garajdarlaryny ýüzlenipdir. Şol ýema şu uruş turan wagty ýa şular ýaly dartgylly ýagdaýda Pakistana ne de Hindistana siýahat etmeňiz ýa başga sowda satyk işleriňizmi ýa beceriş işlerimi gitmek gadagyn sizden şo ýerlere barmazlygy soraýas diýip ýüzlenipdir. Emma türkmen tarapyndan ses seda çykanak hemişe bolşýaly. Ýöne gözüňi tutsak ýurtdaşlar ýemede Pakistan'da gatnap beren türkmenler var, işläp bererler var, ýük gatnadýar, biznes işleri var, başga işler bilen. Azal. Ol bir
Hindistan'da bolsa ýurtdaşlarymyzyň meň bilşime göre köpüsi öz bejergisini kesellerden saplanmak bejergisini indi Türkmenistanyny özlerini derdini derman tapmansyň gidip Hindistanyny özlerini bejerdi ýaly. Ya Hindistanyny gidip okap bererlerimiz bar studentler. Men habar birdatlarda. Indi şulary Türkmenistanyň hökümeti ýa-da Türkmenistanyň daşary işler ministrligi şol sany Reşit Meredov ýeke ýerde çağırış edenak ýa-da duýduruş berenak ýa-da şular ýaly howply ýagdaý dörenine çykyp ýa gaçyp ýetişmeseler nireleri ýurt tutmalygyny nireleri barmalygy bardy kelamagy söz aýdanaklar. Şoň üçin şolaň etmeli işini şu taýda bize de botyr ýurtdaşlar awu. Indi şol eger dinlenýän bolsa Pakistan'daky ýurtdaşlarymyza degişli hem de Hindistan'dakylar özüňize gerek netijeni çykaryň we mümkin bolýarsa şol iki döwletden çykyp gidin ýa-da öz watanyňyza dolanyň. Ikinciden şo eger aňyrda dinlenmeýän bolsa onu bärdäki hosarlaryna ýüzlenýän bu Türkmenistanly ýurtdaşlarymyza siz jaňa ediňiz aýdyň ene şular ýaly uruş turup başlady. Indi men ýyly ula ýazmanka sizin bir özüňiz howpsuz ýere atyň diýip aýtmak siziň borjunuz bar diýip düşünýän öz çağırlaryňyzyň ýa-da ýoldaşlaryň ýa-ýan ýoldaşlaryňyzyň öňünde. Şonu hökmen etmeli. Sebäpi uruş bir gün iki günde tamamlanjakka başlanan soň belki bir aý çeker, belki 3 aý, belki uruş total hem taraplaryň alınıp barsa onsoň ol oduň içinden çykyp biljek adamlar watandaşlarymyz asalym bolsa onu da şu taýda ýaşap işlep ýa-da okap ýörlerimiz bar. Olary halas etmek, olary duýduş bermek biziň hemmämiziň borjumyz. Ol bir. İkinci howp ene şumal Orsiýet bilen Ukraina arasynda uruşyň fazasy ýa-da uruşyň gelen durumy ýa netijesi şu gün gaty uly ýokary gradusy ýa ýokary derejede binemen aňlady ýa Putin ýa-da Orsiýet gece gündüz bombalap otyr Ukrainany bombalanyň ol diňe harbularyň ýa harby bölümleriň ýa-da harby eskalatlary ömedi bilen ýa harby durum bilen baglanyşykly obýektler bombalamak bilen çäklenen akdy parahat oturan ýylatyň üstüne goýup bilen bombasyny. Ne kadar şäherler ýumurlyp goýran boldy. Indi Putin aýtdy. Men 8-nji may, 9-njy may, 10-njy may şol ýeňiş güni bayramçylyk sebäpli okatmalygy, parahatlygy, dymyşlygy çagyrýan diýip Ukraina tarapyna ýüz tutdy. Ukraina tarapy muny ret etdi. Prezident Zelenskiy çykyş edip aýtdy. Ýok, biz bular ýaly garantiýany Orsiýada da beremdik ýa Orsiýada parada geljek mihmanlara da beremdik. Sebäp Putin özüne şol kör awry gazanmak üçin ertire ýagny 9-njy maýy 30-da goly bilşime göre 30-da goly döwletiň ýa döwletleriň ýol başçylaryny parada çağırdy. Şol sany Hytaýyň ýol başçysy Xi Jinping şol parada gelmekçi ýa barmakçy. Indi Zelenskiy maýtdy biz hiç şeýle bulara kepilnama ýa-da garantiýa beremdik. Bize 3 günlük dymyşlyk gerek gel. Eger gerek etmeli bolsa gel onu 1 aýlyk şolar ýaly ara kesme ýylan edel hiç tarapy okamatanak duran ýerine çözüldi. Şonun 1 aýdan soňra onuň biz gepleşikleri girip bilýär. İki tarap, Orsiýet bilen Ukraina tarapy. Putin ýok, maňa diňe 3 günlük şol men paradym geçirýänçem dymyşlyk ýylan edýän ondan soň ýene de çalışym dowam etdirjek. Ine men ede bilşim şu diýip şular ýaly şert goýýa Ukrainanyň öňünde. Ukrainada ýok diýip jogap berdi. Ine şuňa sowutnama hökmüni soňky 2-3 güniň dowamyny Ukrainanyň dronlary Moskwaň etegini, çep tarapyny, sag tarapyny, töweregini ine şumal dronlar bilen urup başlady. Harby bölümleri ýa-da harby obýektleri emma Orsiýetyň ýani gorunç sistemasy o uçup barýan raketalar, dronlary urup ýykanda ol dronlar eýem
barmal yerine barıp düşen hakda asmanny ýarylýar. Onun ýarlygyny bilen ýanky metal bölekleri gelip ine bir ýaşaýyş aýlan üstüne de düşüp bilýär, düşübem dur. Ana onu görkezip dururlar. Indi bärde şol 9-njy maýda erti. Orsiýetde iyi misalalyk bolarmy, bolmazmy diýen soragy hiç kim şonu bolmaz diýip aýdyp bilenok. Hatda halkara ekspertlerine çelli, men ulan köpüsini dinläp otyn, şoň üçin size menem şu mesele boýunça ýüzlenmekçi bolýan. Hiç bir ekspert aýdyp bilenok, şo taýda erti, parat ýa büýürgün iyi misalalyk bilen gutarardy. Ýok. Şumal Moskwaň özü hani hemme aeroportlaryny ýapdy. Uçuş ýok. Yankı köp yerlerinde Moskwaň özüne beýleki töweregini yankı elektron sebäbi ýok. Adamlaň gatylyk kynçylyklar bar. Indi näme bolar, näme garaşmal şu güýje ýa ertir. Ine şu mesele bolupdyr. Ýene de şu ýerde Türkmenistanyň daşary işler ministrligi sesini çykarman busulyp ýatyr. Näme üçin öz ýurtdaşlarymyza bular şu bolup duran ýagda ýa situasiýany habar beren aklar. Näme üçin? Biz bilýär. Türkmenistanyň esasy şol iş migranty bolsun, başga migrant bolsun, studentler bolsun, esasan Moskwa, Sankt Peterburg, Kazan, yankı şular ýaly uly şäherleri barýarlardan. Bilerim Harwanyşan hökmüne ine Ukraina meselen harbylarynyň öňünde duran obyektler diýip aýdyn. Enne şogun geýje ýa erti bir şular ýaly harasat gopsa, iki tarap bir-birini diýmesi bombalap başlasa, diýmek biziň şu Orsiýetde ýaşaýan illeşlerimiz nire kaçıp gitmeli? Näme olar üçin ýöreýte ýeriň astyna bunker gazylyp taýýarlanyp goýdymy Reşit Meredov. Gelin ine ýurtdaşlar şular ýaly ýagdaýda şu taýda giýilenip bilersiňiz diýip yglan edilen ýeri barmy? Ýok. Şoň üçin biz öz göbegimizi özümiz kesmeli, öz goragymyzy, höpsuzlygymyzy özümiz öpçün etmeli bolup dur. Şoň üçin men size şu gysgaça şu ýüzlenmäni kabul edeyim aýtmakçy bolanym. Sebäp o taýda bir şular ýaly ulu hawas dörenni diýmek o Moskwa bir megapolis o taýda 18 million goly ilat ýaşaýardy. Bir adamlar baslygyp ýurt şäherden çykyp bilmeýärler. Hemme tarapdan şular ýalyny atyşyp görese. Şoň üçin dinleýän bar bolsa Moskwa regionuny şol Leningrad diýenden men Sankt Peterburgda, Kazan'na ýa Gorkyda, şumal täze Nizhny Novgorod şu şäherlerde esasan şol harby skladlar ýa bir şular ýaly bölümler ýerleşdirilen, onsoň erti harby parat boljakda şol Moskwaň merkezinde. Näme üçin diýeden Ukraina tarap olara biz geýje gününi biziň paýtagtymyz Kiýew bombalap durlar. Grajdan pedalar barada biz hiç zat aýdymda. Ýok, harby pedalar barada bagyşlar. Emma näçe grajdan adam öldü, näçe zaýykyl onu olar berip otyrlar. Ýöne biz diýe näme üçin ol harbylaryň üýşen ýerine üýşmelen oky tutmalar ýa bombalamalar dälen soragy ýalar Ukrainalar. Olaň mamlam ýa ýokmy diýen soragy, hiç kim, hiç bir döwlet şolar sensür etme diýip aýdyp bilenok. Şäp hakykatan adalatam Ukraina halkynyň tarapynda. Olar öz topragyny gorýar. Russiýada olan üstüne çalış eden döwlet. Ol galan zat bahana. Näme üçin boldy, kim etdi, kim günäkar? Günäkar Orsiýet eger başga bir döwletiň serhedini bozup 3,5 ýylla golay wagt bäri ol milletiň başyna ýagyş ýerine bomba ýagdyryp duran bolsa, günäkarym, jenaýetkarym belli bolup dur. Dünýä döwletleri, milletlerin bu zatlary görüp hem düşünüp otyr ýurtdaşlar. Ýöne erteki gün uly howp bar, şular ýaly ulgan döküşlik bolmagy mümkin. Onu ortadan aýyrmak bolanak, ýöne howsala düşmegem gerekken, artykmy şonuň üçin meniň berjek maslahatym şu Orsiýetde esasan şol uly şäherlerde ýaşap beren, işläp beren ýurtdaşlarymyz bar. Şolary diýjek zadym mümkin bolsa ne şu gün 8-nji maýda
ýa-da erti ýerden 9-njy maýda ulu şäherlerde ýaşaýan bolsaň o kırak çetdäki bir howpsuzrak raýonlara diýip aýdylmaýan şäherlerim, obalarym diýjanma giden öňde soňda şol 2 gün diýjanşa. Näme bilen gutorya seredin görüň, o erti 9-njy maý, bugün 10-njy maý. Eger imsalalyk bolsa, onu hemmäňiz başyňyz sag aman ýene-de ýaşaýan ýeriňizde, jaýyňyzda, işiňizde dolanyp bilersiňiz. Ýok, bu taýda uly uruş tursa-da diýmek siz özüňiz soňra halas etmegiň ýollary aňsatlaşjak, ýurduňyzda, watany dolanyp barýanyny ýa-da başga döwletlere bosgunçylyk çykjakmasyňyz ýa-da çydap oturjakmasyňyz onu siz özüňiz çözersiňiz. Ýöne şuň kown mümkin kadar öz üns beriň, öz saglygyňyza, öz howpsuzlygyňyza. Hiç ýyly garantiýa ýok, erti bir uly bir zadyň turmajakdygyny. Hany ýanky birinji misal hökmüni aýtdym, ýa Pakistan bilen Hindistan hem uruşa başlady. Näme üçin? Ukraina bilen Orsiýa uly uruşa başlamaly däl. Orsiýa da aýtdy, eger şäher bir zat bolsa, ol areşnikdi bir ýerde kullanan bombalary bar, raketni bombalar, ol ýaderni zaryatlyny. Onu ýemede ullan Dnepropetrovskda ýa-da Dnepr täze ady. Görensiňiz video kronikada. Indi şo bilen biz Kiýewen beýlek şäherler tep-tekide edersip haýbat atyp başladylar. Bolýa, olar areşnik ullansa, Ukraina tarapym tapar näme ullanjagyny. Onsoň Ukraina tarapy alyp barýan adalatly söwüşiniň ýa uruşynyň arkasyna Ýewropa bileleşigidir, NATO ýararlygydyr, kömek edip. Olarda näme Ukraina ullanmak üçin ýarag ýokmy? Hökmen atomny ýarag däl, başga ýaraglara ullansa boljak. Ýöne bir uly uruşyň ýagan döküşikligiň öňüni almak üçin edilýän halkara tagarlary şuň konuň çeli puç bolupdyr, onu aýtmak gerek. Geçen hepde Amerikan prezidenti Donald Trump bilen Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski özleri görüşdiler we olaň tegişli ulluklary şol Ukrainanyň gymmatbaha ýanky baýlyklaryny, ýarasy baýlyklaryny paýlaşmak ýa-da bilelikde işlemek barada karar gelinli, inni şol karar durmuş ornaşdyryljak. Men bir şuna göre, ýa bilermeliň aýtmagyna göre şol kararda şol ýanky ýarasy baýlyklaryň 50 göterimi, girdejiniň 50 göterimi Amerika gitmeli, 50 göterimem Ukrainada galmaly. Ýöne şol baýlyklaryň eýesi ýa-da aýdaly şol baýlyklary gözekçilik edýän esasy döwlet Ukraina tarapy. Amerikalılar gelip diňe şo taýda işläp çykarylan ýanky magdanmy, jisimmi, gymmatlykmy şolary hasaba alýarlar, soň satylan narxdan ýa özleri alp gidenden soň ýarsyny ýygyna gaýtaryp berýärler. Şo satylanlaryň Ukraina tarapyna. Ine şolar ýaly ýanky şertname bar diýip aýdyldy. Ýöne Orsiýa tarapy Trump'y şu neçe lap gelýär, biz onu etjek, men etjek gel, o bize bolunak, bu taýdan gürlemeli, bu taýdan etmeli. Bular halkara derejesinde Donald Trump'ın abraýyny düşürýärler, Rus tarapy. Ýadyňyzda bolsa Trump aýdypdy tek prezident saýlanmaky. Men 24 sagatyň içinde uruşy bes ederim. Näme esaslanyp aýtdy? Sebäp Putin on arlap gelesen prezident saýlansaň bolýar. Sen diýen günüň uruşy ýatyryr. Ana saýlannam da ýatyrdymy uruşy? Ýok. Soňra Trump aýtdy, şo prezident saýlanan günden 100 gün wagt berýän 1-nji maýa çeldi. Sen şoňa çeli uruşy hökmen ýatyr diýip Putin aýtdy. 100 gün möhletim geçdi. Ýanky aprel aýynyň 30-syna. Bunu maýa aýynyň 8-si. Bütün dünýä Trump'y gynanjagynyň bilen oň üstünden göljeginden bilen sebäp Putin onu arlady. Ukraina tarapy ýeňilse barýanam bolsa, ýanky ýetkiler çekýänem bolsa bu uruşdan, şonda da şol halkynyň hatyrasyna, gelejeginiň hatyrasyna gelin oturalyň, stoluň başyna gürleşeliň diýdi. Olar biz gep beşikden gaçanda
ilk baştan parahatçılığı ilan edýär. Bir ay iki tarapyn bir-birine ok atmasyn. Şol aýyň dowamyny iki tarapy hemme ýesirleri, kimde näme bar bolsa bire gaýtaryp bermeli. Soňra tegele stoluň daşyna geçip, inni biz nädip ýaşamalydyn, sonra öňüne goýmaly. İki tarapyň hem öz arzu niýeti bar. Putin'inki bütün ýanky Ukrainany ýer bilen ýoksan etmek halky gerekkel, oňa diňe şu toprak aljak. Ukraina halkynyň islegi olam şol öz 91-nji ýyl çekilen terhedimiz bar. O SSR ýykylanna şoň biz dolugyna eýesi bolmaly diýip duran ýeri şol. Olaram ýygyna gaýtmakçy däl. Şu taýda bir aralyk bir zat bolmaly, araçy bolmaly. Araçy bolmam özüne yglan eden Donald Trump. Oňa hemme edip oturan tagallasy Puç, birinji tarapdan, ikinji tarapdan Donald Trump'a öz sözüniň eýesi däl. Bir günne bäş edip üýtgedip bilýär ol pikirini. Ondan soň haýda sözüne ananjak halkara guramalarym bilen döwlet baş tutarlaryň. Şolar ýaly bir paradoksal ýagdaý, bir gen ýagdaý emele geldi, dünýä döňdörildi diýip men ýöne ýaraýdamak ýurtdaşlar ýylgyrýany bolsam bagyşlan ýöne aglap oturmaly wakalar bolup geçýänler eger bardy geldi uruşyň derejesi ýadro ýarana baryp ýetse onu biz hemmemiň tepedimiz okalýar. Onu bilmegimiz zarur. Erti bu dünýä durmaýar. Kim üçin hemme zat bir döwletiň ýol başçysynyň islegine göre dünýä döňdörilmeli. Näme ben öz ýanymdan özüme sorak berýän ýurtdaşlar. Nämesi ýetenek orsiýedin. Dünýäde 6dan bir gowry ýeriň topragy, gowry ýer toprak orsiýedin elinde. Bütün dünýä 6dan bir bölegi orsiýedin elinde. Bu o toprağın yer asy ýerisi baýlyklary diýene bir 40-50 nesil işlemänem ýaşatsaň boljak, şonu erecel ullanıp bolýan bolsa. Ýöne ene çepe saga Hytaý dostuny oňa muňa isläni we öz içindäki oligarly milyard trillion dollar holtumlary otylar. Ondan o taýda Orsiýanyň öz halkyna da hiç zat ýok. Öz ýurduny oňarman, o goňşy döwlet senden gowy ýaşap başlaryna o şoňa näme görüpçilik edip üstüne çödýär. Täp soňra ors halky oňa sorak berjekdi. Näme bir Ukraina bizden gowy ýaşaýdy. Şo görüň öňüni almak üçin ýa-şo talapyň edilýän oýun. Ors halky şonsuz hem sorak berip otyr käbirerde. Näme Belarusyň halky bizden gowy ýaşaýar, olaň köçelerine asfalt bar, öýlerine gaz bar, ýydyly tualetleri bar, gazançlary bar, iýmitleri bar, hemmeçik adam hilli, ol biziňki ýaly ol palma ýagy bilen garşdyrylan mesle ýok, o taýda adamlar gyrylyp otyr orsiýetde. Şu zatlaryň öňüni almak üçin adamlary mesarufka, ýagny adamlar urşa sürýär. Putin. Şo urşdanam şolaň ölenini gowy berýär, ýygyna gaýdyk gelenden. Sebäp urşa sürülýän adamlar o köpüsi aglabasy professional adamlar däl, ýa harbiýlerden. Türmelerden ýygnanan ýa ol ýanky kontrakt boýunça ol ýanky iş tapman ýatan ýanky beheppeler bar. Arakdan ýa göz açylman ýörerler. Ondan soň ärinin peten bizar çykan aýallar çağırar, şonu urşuwra diýerler. Ölseňem şo taýda öl, bize hiç bolmana bir näçe million rubl düşer, onuň soňuna maşyn sürer, nämedir bergilemede dörtip, adamlary şo hakyny tutmak üçin bolýar, hak diýişdi. Mesarufka sokýar. Öz adamlar ýetenek bol, ondan şol SSR-iň öňkü respublikalarynyň esasany Merkez Aziýa döwletlerinden gelen illeşlemedi. Dürli ýol bilen, arlyk ýoly bilen, mejburiýet ýoly bilen, meýletin ýoly bilen, hazyk-huzyk mesle garajdarlyk berjek, önetjek, menetjek diýip ýalan ýoly bilen ugra diýerler urşa. O giden menden, giden marda gelen ýok diýilen bir türkmen söz bardy. Urşa giden marda aňyrdan gelýän sany gat'a 2-2 olam ýa maýyp ýa müjripdir. Onky süňi sagdyn adam ol uruşdan gelmek hakkı ýok Putiniň plany boýunça. Olaň hemmesi o taýda mesarufkadan geçmeli.
İdine dolanıp gelse bular envalid, buları pul tölemeli, bulara hizmet etmeli, bulara sanatori hizmetin vermeli, medisina hizmetin, protez, aykara, pensiye, kan, jay, oku, iş. Ondan şuun kuru halkyna seretmeýän döwlet ertesi gün bir urusdan gaýdyp gelen maýyp müjritleri seretjekmi? Ýok, aýdar biz size pul töledik, göterilin şu taýda. O an ursundan gaýdyp gelemezde, ol kabinetde oturan kellesi şilyapaly boynu garşdyklar bar. Bilýärmi näme diýer bizim oglanlarymyzdan? Hana aýdar öldür. Näme men seni uğratdym şol urşa. Bar kim uğradan bolsa şondan talap etsin hak hukukyň diýip. Ýoksam hak hukuk ýöreýte kanişkamyz bar da şahadatnama. Berjay etdilermi? Ýok. Näme üçin? Äsäp şu bir gözipe kabinet saklap oturan ýeke bir ýeriniň çagasy Owganistana gidene. Ya da wepat bolana. Gitse de uruşsa da yaralansa da ölse de ene garybyň çagasy ýa-da men rahmetkeş halkyň çagasy. İçinde iki ýeke şol saý sebäp bilen ýa-da iş wezipesi bilen ozallan şol işläp beren işi bolmasa onu Owganistana giden türkmeniň ol bir sowgatlysy ýa aýdyly wezipe saklap oturan ýok. Men bilýän diňe iki adam diýip aýtdym o şo uruşa Türkmenistanyň gatnaşan maşgala ene ilmli bilimli şu taýda gitmedlige de mümkinçiligi haky we hukuky bolan adamlar şol uruşa gatnaşdylar borcu boýunça diýip düşünýär. Ene şo taýda näçe ýyl işlediler. Bira wepat boldy beýle kisem bärik geldi. Wepat bolan Meretkelli Garaýew Gazlarwatdan mayor, oň dogalaryny aşgabatdy, bir wraç beýlekesi şol döwür milisi işgärdi ýol başy wezipede. Ondan mene saparagan agasy uradyklymy. Ol eýem şol uruş başlamakadı, kontrazwet gowrunun KGB-den şol Owganistan Respublikasyna Sovetnik diýdi, maslahatçy bolup işlänärdi. Bir näçe dili bilen akylly huş. Ýöne ol öz gulluk wezipesi boýunça işlän. Ine şol iki adamy bilýän. Galany mene halkyň çagasy. Halkyň çagasy ýa-ni kim? Işiň daýhany. Bollugy tordy. Kim olsaň olara ýeňillik berjek? Beren boldumy? Urşup almaly bolduk. Ýakasyndan tutup malçylladyp ýüzüniň üstüne ýumru urulandan soň berip başladylar. Aşagyny ta ýokarky niýasyny çelli. Diňe talap bilen şol bize berilmeli ýeňillikler aldyk. Indi olan adyny tutýanam ýok, eseri kılynanmaz. Gör wagt nerelerde entap ol ýigitler. Şoň üçin häzirki uruşdanam Putin şular ýygyna getirjek gel ýurtdaşlar. Getirin agam. Ana görkezip dur kronikada. Gospitalan alyp gidýärler diýdi. Eli kesilenim bolsa, aýagy gipslen bolsa, ana şu pişeklen bolsa, uradyp durur ýygyna fronta. Hep o taýda hökmen öläýmeliler. Dolanyp gelse ýene de aýlyk tölemeli boljak. Ana ene ýagdaý şoň ýaly şoň üçin gaýrat edin, ene şuun kuun, ene Hindistan bilen Pakistanyň arasyna da tartgylly ýagdaý uruş eýen başlandy. Nähil ol meşhurde uloljak, onu bilýän adam ýok. Ýöne iki tarapa ýa-da häzir uly ýemeleri harby operasiýalara girişi görnüp dur. Ortaýadyňam ene salysy üstüne öldüre bombalap otyla giyecek önüz, Kiyevi, Kharkovi, Donetskini, Yenani, Donetskini, bağışlar, Dnepri, Zaporojyan, Tavuruni. Öldüre akkuş bombalama hakkı var, 3 gün deyin calmada hakkı var, Ukraynaları bulan geçirecek harbi paradını, qaradan seyrede oturmalı, yetim çağı almalı. Ne görürmeli? Kim on etcek? Erti şol paraddan geçen eskerlerim gelip yine de Ukraynaları kırmalı. Yok. O taýda hiç garantiýa ýok ýurtdaşlar, logika boýunça. Şoň üçin garantiýa ýok görnesi şu taýda arkaýyna oturmaň ýa ýaşamaň diýjek bolýan. Hiç bolmany wagtlaýynça şu mesele çözülýänçe. Şäp Moskwada we oň etegine beýlek uly şäherlerde ol eser ýykylan zamanyň märi 100 miňlerçe türkmenistanly göçüp gitdi. Ýaşy bir çene ýeterler mari, oradan öňüň çağılarym oğulgy aktyk çoğuluk hemmesi şu taýda. Ne şolara da degişli şu mesele. Hiç olmayan şu bayramçılıkla oturyança gidin de dengizin kenarını tokoyun için bir yerlerde 2-3 gün deyince alıp geleyin. Son situasiya bağlılıkta planlarınızı, durmuş planlarınızı ödünüz çözürsünüz.
Onda bolýa ýurtdaşlar häzirlikçe aýtjam şolardan ibaret hemmäňiziň öýüňizde saglyk, saglykda görşeliň, sag oturyň.